Salam Atavatan TV YouTube kanalının mehriban müştaqlary. Hormatly tamaşaçylarymyz, Atavatan TV'de saylanan habarlar. Habarymyzyň 2022-nji ýylyň 10-njy awgustyna gasanyna Aşgabat Daşkent ýük awtolog kompaniýasyny döretmek teklip edilýär. Qırğız Respublikasy Türkmenistanyň pomidor satyn alýar. Ýewropa suwtyk şeýtleýär. UEFA-nyň Super Kubogyny kim gazanar ýaly habarlar ýetirýär. Gelingini orta habarlarımıza giňişleýin seredip geçeliň. Aşgabat Daşkent ýük awtolog kompaniýasyny döretmek teklip edilýär. Özbekistan Respublikasy Türkmenistan bilen ulugulygymna hyzmatdaşlygyny hassa ösdürmäge uly ähmiýet berýär. Özbekistan Respublikasynyň prezidenti Şawkat Mirziýoýew öz ýurdunyň ýolbaşy düzümi bilen eksport harytlaryny daşarky bazarlara, hususan Ýewropa çykarmak üçin has amatly halkara ulug geçirlerini döretmek babaty maslahat geçirdi. Şol maslahatda Türkmenistan we Pakistan bilen awtolog ýok gatnawlary üçin birlikdäki ulug kampaniýalaryny döretmek teklip edildi. Ýurdun prezidentiniň bellemegine görä, şol ýylyň başyndan beri Özbekistanda eksportçylaryň sany 7,5 miňe ýetdi. Geçen ýyl bilen deňeşdirilen eksportyň möçüri 1,13 esse artyp 8 milyard 200 milyon dollara deň boldy. Şu ýylyň dowamında Özbekistanyň eksport harytlaryny 32 täze bazaryna ýetirmek işi ýoly goýuldy. Ýewropa taýýar önümleri eksport edýän kerhanlaryň ulug çykdaýjylaryna edilýän kömekleriň möçüri 50 götürümden 70 götürümçe ýokarlandyryldy. Özbekistan Merkezi Aziýa ýurtlary bilen hyzmatdaşlyk gatnaşyklaryny ösdürmäge uly gyzyklanma bildirýär. Soňky 5 ýyl Özbekistanyň Sowet ýurtlary bilen sowdasynyň möçüri 2,5 esse artyp 6 milyard dollar ýetdi. Özbekistan goňşy ýurtlaryň maýasynyň gatnaşmagyny 1,7 miň kerhana döredildi. Şu noktaý nazardan Özbekistan Merkezi Aziýa ýurtlary bilen ykdysady korporasiýasyny giňeltmek üçin täze teklipleri we tasamalary işläp düzýär. Qırğız Respublikasy Türkmenistanyň pomidor satyn alýar. 2022-nji ýylyň ýanwar-maý aýlaryna Türkmenistanyň Qırğız Respublikasyna ýiberilen pomidorlaryň möçüri 6,16 milyon dollara deňdir. Degişli hasabat döwründe eksportyň möçüri 1,18 esse artyp 6,14 miň tonnadan 11,14 miň tonna ýetdi. Bu barada Qırğız Respublikasynyň metbuat neşirleri habar berýär. Habarlarda bellenip geçilşi ýaly Türkmenistan Qırğız Respublikasyna köp mokdarda pomidor eksport edýän ýurtlaryň biridir. Bu orunda ikinji orun Özbekistan Respublikasyna degişlidir. 2022-nji ýylyň ýanwar-maý aralygyna Türkmenistanyň Qırgızstana ýiberilen eksport harytlarynyň möçüri 41,1 milyon dollara deň boldy. Qırgız Respublikasy Türkmenistanyň diňe bir pomidor satyn almak bilen çeklenmän eýsem şokolad, konditor önümlerini, kelem, mineral dökünler we neft önümlerini satyn alýar. Şu ýylyň iýulynda Merkezi Aziýanyň dowlat başlyklarynyň konsultativ duşugynyň çeklerini Qırgız Respublikasynyň prezidenti Sadar Japarow Türkmenistanyň sowda ykdysady gatnaşyklary keltaýdan ösdürmäge uly ähmiýet berýänliklerini belläp geçipdi. Ýewropa sowtyk şeýtleýär. Ýewropa ýurtlarynyň aglabysi adatyn daşar ıssy hawa sebäpli kyn günleri başdan geçirýärler. Ýewropa sowetindäki derýalar, howuzlar we suw howdanlar kiçelýär. Hemmeler sowtyk şeýtlemek isleýärler. Mysal üçin otlar sowurmak hem gadagan edilýär. Büyük Britaniýada sowtyk şeýtlemek üçin şäherdäki köçeleriň garasyndaky otlary sowurmak hem gadagan edildi. Hampshire graflygyny otlary şlanga bilen sowlamak bolmaýar. Jerimesi 1000 funt sterlinge barabar boldy. Ulaglary ýuwmak, jaýlaryň diwarlaryny we penjereleri ýuwmak gadagan. Şeýle gadaganlyklary 12-nji awgustdan kent graflygynda hem gerizmek gözüňe tutulýar. İspaniýada hem ıssy hawalar dowam edýär. Hatda howalaryň çenini aşa ıssy bolýany üçin ýapyk binalarda hem kynçylyk çekilýär. Şeýle bolýanyna garamazdan ýapyk binalarda sowudyjylar 27 gradusdan aşa goýmak gadagan edildi. Ýurdun hökümeti çenini aşa ıssy hawalar sebäpli sowudyjy ulgamlarynyň köp ulanýanyny nazarda tutup, elektrik energiýasyny hem taşytlamak gözüňe tutýar. Sowudyjylary 27 gradusda işletmek ofis edaralaryna, garwanşhanalarda, şeýle hem ulaglarda gözüňe tutulýar. Dukanlarda içerki temperaturasy saklamak üçin kapylary ýapyk tutmak maslahat berilýär. O akşamlaryna vitrinadaky çyralary öçürmek belenildi. Meteorologlar Ýewropada 2 asr bäri şeýle ýokary temperaturanyň bolmanyny aýdýarlar.
UEFA'nın Super Kubogyny kim gazanır? Şu güni UEFA'nın Çempionlar Ligasynyň ýeňjisi Ispaniýanyň Real Madrid topary bilen UEFA'nın Ýewropa Ligasynyň ýeňjisi Germaniýanyň Eintracht topary UEFA'nın Super Kubogyny almak ugrunda bäsleşer. Duşuk Helsinki şäheriniň Olimpiya stadionuna geçiriler we duşuň başlanýan wagty Aşgabat wagty bilen 00:00'dyr. Madridin Realy bu duşuga Çempionlar Ligasynyň ýeňjisi hökümne gatnaşýar. Bu topar Çempionlar Ligasynyň finalyna Angliýanyň Liverpool toparyny 1-0 hasabyna utupdy. Eintracht bolsa Ýewropa Ligasynyň ýeňjisi hökümne gatnaşýar. Nemis topary bu ýaraşyň finalyna Şotlandiýanyň Rangers toparyny esasy wagty 1-1 tamamlanan duşukda 11 metrlik jerime urgulary bilen 5-4 hasabyna ýeňipdi. Bu duşukda İngiliz emini Michael Oliver eminlik eder. Oňa watandaşlary Stuart Baird we Simon Bennett kömek berer. Ilkinji gedek bu duşukda yarım avtomatlaşdyrylan offside kesgitlemek ulgamdan peýdalanýar. Şeýle ulgam 2022-nji ýylda Çempionlar Ligasyna we Katardaky dünýä çempionatyna ulanlar. Real Madrid topary UEFA'nyň Super Kubogyny almak ugrundaky duşugy 8-nji gedek gatnaşýar. Bu topar ozal 4 gedek ardaly kubok alman kötesinden geldi. Germaniýanyň Eintracht topary bolsa, ilkinji gedek UEFA'nyň Super Kubogyny alma ugrundaky duşugy gatnaşýar. Real Madrid bilen Eintracht topary ikinji gedek özleri duşuk geçirýärler. Bu toparlar ozal 1960-njy ýylyň 18-nji maýynda Ýewropanyň Çempionlar Kubogynyň finalyna duşupdy. Şol duşuk 7-3 hasabyna Realyň peýdasyna tamamlanypdy. Real Madrid toparynyň düzümine täze goşulan Antonio Rüdiger'iň, şeýle-de Aurelien Tchouameni'niň bu duşukda oýnamagyna garaşylýar. Hormatly tamaşaçylarymyz, ene bolsa peýdaly maslahat sahypamyza geçmeden ozal size şonu ýatlatmak isleýär. Türkiýe talip wizasy bilen talipleriň ilkinji tapgary gelmäge başlady. Ilki bilen taliplerimize okuwlaryny ösünlik arzu edýär. Hormatly talipler, bu habar siziň üçin. Ähli sanawdaky okuw mekdepleri okuwa başlamak üçin pasport, attestat we 3 ýyllyk bahanyň notarial idara tarapyndan tasdiklanan terjimesi isleýärler. Atawatan terjime merkezi Istanbul şäherinde ýerleşýär we notarial idarasy tarapyndan tasdiklanan terjime boýunça size hyzmat berýär. Siz resmi namaňyzy WhatsApp bilen ýa-da elektron poçta bilen Atawatan danışmanlyk eltede, ýagny Atawatan terjime merkezine iýerip, degişli tölewini hem online geçirseňiz, terjimeňiz siz ofisa gelmeden taýýarlap goýulur. Bilelikde notarial idara gidip, bir neçe minutyň dowamyny resmi namalaryňyz taýýar bolar. Ofis Aksaray, Yeni Kapı metro, merkezi ýerde ýerleşýär. Telefon +90 532 401 71 52. Elektron poçta atawatan@gmail.com. Universal habarlarymyzyň peýdaly maslahat bölümine geçelim. Aşgabat şäheri boýunça awtolawlary resmileşdirmek üçin nokatlaryň ýerleşýän salgylary. Aşgabat şäher polisiýa müdürliginiň polisiýa ýol gözegçiligi bölüminiň belli galyş we synav bölümçesiniň Aşgabat şäheri boýunça awtolawlary resmileşdirmek üçin nokatlaryň ýerleşýän salgylary. Aşgabat şäheriniň Bagtyarlyk etrawynyň çoğunly şäherçesiniň 2216-njy köçesiniň 12-nji jaýy. Polisiýanyň ýol gözegçiligi bölümi. Dynç günden başga güni Aşgabat şäheriniň Bizmeýin etrawynyň Bekrawy şäherçesiniň Bekrawy köçesiniň 50-nji jaýynyň Bizmeýin etrap polisiýa bölüminiň 1-nji polisiýa bölümçesi. Aşgabat şäheriniň Bizmeýin etrawynyň Altynasar köçesiniň 3-nji jaýy Bizmeýin etrap polisiýa bölümi. Aşgabat şäheriniň Berkararlyk etrawynyň Täçmemet Suhan Guleýew köçesiniň 31-nji jaýy Berkararlyk etrap polisiýa bölüminiň 3-nji asudalygy goraş jemgyýetçilik merkezine. Aşgabat şäheriniň Altynasar Günnogor bazarynyň gün ortasynda ýerleşýän awtodurolgasy. Hepdeniň ähli günleri işleýär. Dynç güni sagat 13:00 çenli işleýär. Ine mehriban müştaklar, Atawatan TV'de saýlanan habarlar gepleşigimiziň şu günkü sanyna size ýetirmek isleýän habarlarymyz şulardan ibaret. Hormatly tamaşaçylarymyz, şeýle hem talip gardy, rızgaly paýdalar teýejiçilik banky. Ýaponiýada täze hökümet düzüldi. 2 ýyldan soňra ozalky toparyna gaýdyp geldi. Özbegistan bütün dünýä köşk olimpiadasynyň ýeňjisi bolýar. Habarlary Atawatan Türkmenistan.com saýtymyzdan giňişleýin okap bilersiňiz.
Mehriban müştoklar, eger de biziň saytymyzda ýeňilikli ýol bilen girmek isleýän bolsaňyz, onu Google Play Market'tan Atawatyn Türkmenistan prilajeniýasyny tölegsiz ýükläp alyp bilersiňiz. Gepleşigimiziň eneki sanyna görüşýänçek, hoş sag bolun.